Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri öz hususy ulagynda ýük çeken awtolog eýelerini saklap, lisensiýasy bolmadyk sürüjilere jerime salyp başladylar. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, dukanlaryň ýa-da kiçi firmalaryň ýükünü çeken hususy eýetçilikdäki awtolog eýelerine garşy alınıp barlayan bu çäre indi bir hepdeden gowrak wagt bäri dowam edýär. Olar ilki bilen ulog eýelerinden patentlerini talap edýärler. Egerde sürüjiniň patenti bar bolsa, onda olar ýurdun salgyt gullugyna paçlaryny wagtynda töleýärmi? Şol barlanýar. Hemme zat düzü bolsa, soňra da lisensiýany soraýarlar. Lisensiýa ýagny ruhsatnama bolmasa, ulug eýelerine 300 manat möçöründe jerime salýarlar diýip habarçy anonim şertde maglumat beren Aşgabatly ýük ulug eýeleriniň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri ikinji gezek saklanan ýük ulug sürüjilerine 500 manat möçöründe jerime salynjakdygyny, üçüncü gezek saklananlaryň bolsa ulugynyň elinden alynjakdygyny hem duýdurýarlar. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanýan ulaglar esasan gazel diýilip atlandyrylýan awtologlar bolup, olaryň ýük göterjilik ukyby 1,2 tonnadan 2,5 tonna aralygyndadyr. Ýük ulag eýeleri häzirki güneçenli özlerinden lisensiýanyň dälde diňe ýük çekip biljekdigi hakyndaky patentiň we ýurdun salgyt gullugyna tölen döwlet paçynyň resmi namalarynyň talap edilendigini aýdýarlar. Şeýle dolar polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleriniň özlerinden lisensiýanyň talap edilýändigi baradaky resmi namany görkezmekden ýüze urýandiklerini hem belleýärler. Biz ençeme ýyl bäri patentimiz üçin her ýylda 1400 manat we aýlyk girdejimiziň hem 10%-ni salgyt gullugyna töläp gelýäris. Bize lisensiýanyň hökmandygy barada hiç ýerde bildiriş edilmedi. Gal berse de bize jerime salýan polisiýa işgärleri bizden resmi namanyň talap edilýändigi baradaky resmi haty görkezmeýärler. Soranyňda da seniň ol zatlar bilen işiň bolmasyn diýip jogap berýärler diýip Aşgabatly ýük ulug eýeleriniň biri Azatlygyň habarçysyna anonim şertde gürrüň berdi. Azatlyk radiosy ýük ulug eýelerine salynýan jerime we olardan talap edilýän lisensiýa barada maglumat almak üçin paýtagtdaky polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Türkmenistanda öz hususy eýetçilikdäki ulaglarynda ýük çeken awtolog eýelerine garşy görülýän çäreler mundan 4 ýyl çemesi odal başlanypdy. Soňky ýedek 2017-nji ýylda paýtagtyň köçelerinde üstü tent bilen örtülen ulaglardan tentlerini aýyrmak talap edilipdi. Şeýle de sürüjilerden özleriniň beýleki ruhsatnamalary bilen bir hatarda haýsy ýükleri çekip biljekdikleri barada ýörite lisensiýa talap edilipdi. Ýöne wagtyň geçmegi bilen bu talaplar öz-özünden aradan aýrylypdy. Häzirki wagt bu talabyň Aşgabatda gaýtadan güýçlendirilmegi Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň fonunda ministrlikleri, pudak edaralaryny birleşdirip transport ulgamyny hususlaşdyrmak barada karar kabul eden mahalyna gabat geldi. 30-njy ýanwarda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ykdysadyýety döwlete degişlilikden badar görnüşine geçirilmelidigini ýytady we Senagat we Kommunikasiýa ministrligini döretmek barada karara gol çekdi. Ýurdun transport ulgamyna degişli ministrlikleri we gulluklaryň ählisini bu ministrligiň garamagyna berdi. Azatlyk radiosyna paýtagtda öz hususy ulagynda ýük çeken awtolog eýelerinden lisensiýanyň talap edilip başlanmagynyň prezidentiň bu karary bilen ara baglanşygynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak häzirlikçe başartmady. Ýöne Aşgabatly ýük ulag eýeleri özleriniň lisensiýa almak üçin Türkmenistanyň demir ýol we awtomobil ulaglary şeýle-de Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrliklerine barandygyny, ýöne bu ýerde özlerine ýene 40 gün çemesi garaşmagy maslahat berendiklerini aýdýarlar. Bize ministrliklerde täze üýtgeşmeleriň geçirilýändigi sebäpli lisensiýany almak prosesiniň 1,5 aý çemesi dowam edip biljekdigini duýdurdylar. Ministrliklerin kärhanalaryň işiniň nähili amal ediljekdigini özleriniň hem bilmeýändiklerini aýtdylar. 1,5 aý işimiz saklansa, gazanç etmesek, maşgalamyzy nädip eklärs diýip Aşgabatly ýük ulag eýesi sözüni jemledi.